Udoyun gadim hanasyndaky Moğollara kölünün kenarynda palçyk bilen keter we jeris Moğollara spahanat yerleşýär. Balqanawat şäherinden 24 kilometr uzaklykdaky Moğollaranyň duzly kölü 19-njy asyryň 90-njy ýyllarynda Orta Aziýa demir ýoly çekilen wagty adamlaryň ünsüni özüne çekip başlapdyr. Kölüň palçygynyň seýlede serebesiniň mineral düzümini we onuň kesil we jeris häsiýetini ilkinji gezek 1902-nji ýylda Gadyn Uniwersitetiniň dosenty Dr. Arnold öwrenýär. Şol ýylyň özünde de kölüň kenarynda sowa düşülýän ýer, palçyk bilen sagaldys we beýleki jaýlar gurulýar. 1922-nji ýylda bu ýerde 300 orunluk hemde 3 ugur, daýanç hereket ulgamy, nerw ulgamy we ginekologiýa boýunça keselleri we jirmek bilen mesul bolan sagaldys merkezleri açyldy. 2012-nji ýylda Spahananyň täze binalar toplamy hem açylyp ulanylmaga berildi. Resmi maglumata görä, Spahanada şol bir wagtyň özünde 815 adama saglygyny seretdirmäge mümkinçilik bar. Ýaşaýşym jaýlaryň şu baş korpusda duran ýerimiz seredip duran ýerimiz. Şu baş korpus 6 etajdan ibaret. Onu 2 adamlyk amma, 3 adamlyk amma ýöne 2 adamlyk şertlerde bize ýaşaýat bolup içi şeýle düşük hal, düşükler bilen bilerip telewizor, hala diýilmek, telefon hemme zatlar bilen üstüne edilen gazgın suwlar mydama akyp dur. Berilýän maglumatlardan çen tutulsa, häzirki wagt bu ýerde rentgen, endoskopiýa, ultraset arkaly barlamak, elektrokardiografiýa, kompýuter tomografiýasy we beýlekler üçin ýetlenen enzamlar goýuldy. Seýlekim Spahanada iňe arkaly bejerýän lukmanyň, stomatologyň, kulak burun bokrudok lukmanyň bejeris beden teribisi üçin is otoglary hem bar. Moğollara saglygyny seretdirmäge gelen ildeslerimiz bu ýeriniň hyzmatlaryndan hoşaldyklaryny aýdarlar. Şu Moğollarymyzyň içindäki gurulan deskalary içinde gurulan hemme önümleri adama şifa berýän önümleri var. Sebäbi gowur agryk barmy, kesel barmy, da reumatizm barmy, kelle agryk barmy, hemmesinden elek şu aparatlar boýunça bilere janymyza şifa berýär. Şoň üçin biz göre gelsek hemişe alıp gow edip dem alıp gow edip diň çalyp hemme adamyzy ýeterlikli. Sortowly köl 105 kilometr ağırlygy uzalyp gidýär. Ýylyň patrlygyna baglylykda onuň iňi 600 metrden başlap 2,5-3 kilometr, çuňlugy bolsa 50 santimetrden 2 metre ýetýär.